Salam aleýkim türkmen watandaşlary, Türkmenistanyň raýatlary. Men tünenki Kakamyrat Hydyrowyň wideosyndan soň balatirиться etjekmi? Men Gedaýew Bagtyýar. Şutka, конечно. Dogry. Bu köpüsi nepravильно düşündiler tünenki aýdan geplerine Kakamyrat Hydyrowyň. Gane desem bu daşary ýurtdaky oppozisionerskiý lider degenleriň biri çykyp özleri maslahat geçirip kim prezident boljagyny yglan etdiler. Okey. Tak что menem nime dediler oruslarda уборщик слесарь тоже имеет право dedi. Баллотироваться на пост prezidenta. Короче, muny geçeli. Biraz önce Nadir Saidowyň videosyny hem gördüm, çykyşyny. Kakamyrat Hydyrowyň kanalynda. Köp zatlary dogry aýtdy. Köp interesny interesny gepler boldy. Arasyndan seýlep özüňe SMS edip alarty gepler bardy. Men şu 11 martda, e, fewralda çykyş edenden soň Türkmenistan prezidenti şonda aýtjakdym. Daha soň içine çekildim. Birinjiden posty taşlap gitseyem Werhniý palatanyň başy ýa şo prezidentdeki Kazagystandaky anakalary biledranslar Ýelbasy bardy Nazarbaýew. Şo bir zat, üýtgeýän zat ýok. Ikinjiden 30 gün dedi. 30 gün 11 fewraldan 12 marta çenli 30 gün bolmaýdy. Fewral arada keltedir. Şony hem göz öňümize alaly. Ikinjiden, üçünjiden prezident saýlawyň öň ýanynda 90 gün öňünden karar alynady. 90 gün ýok. Türkmenistanyň içinde kim prezident boljak bolsa, balotiritsiýa etjek bolsa, olara wagt bermeli. Kaýsy partiýa bar bolsa, naprimer, partiýa ki ýok Türkmenistanda. Kaýsy partiýa bar bolsa, özüniň kandidaturasyny öňe çykaryp, ine şu adam bizeniň partiýadan prezident bolady diýip. Şony hem göz öňümize alaly. Ikinjiden, üçünjiden Nadir Saidowyň aýdan bir gepi bar. Dogry. Hemmemizem Konstitusiýa, Konstitusiýa, Konstitusiýa TikTokda hem, nirde YouTube'da hem görsek hemmemiz Konstitusiýa dedik, dogrymy? Konstitusiýany bozmagaly. Daşary ýurtdaky oppozisionerler menden gahar etmeňler. Men sizleň hiç biriňiziň tersiňize gidem ýok. Sizleň ýalňyşlaryňyzy ýüzüňize basyp aýdyp oturypman men. Ýüzüňize garap aýdyp oturypman. Neme üçin diýende bizäniň halk örgenen şu içerde ine mundaka etmege deşerde hem şo bir zat. Halk sizlerem biçigine şu ýerdekini işlediňler. Bu hudamyz beren zady bar şu ýerde. Ine şony işlediňler. 15 ýyldan pes bolsa grajdanstwasy, grajdanstwasy, şu prostoý dilde aýdýan, raýatlygy pes bolsa hiç kaçanam prezidente adyny dalaşgar bolup bilmeydi. Soňam iň azy 5 ýyl Türkmenistandan çykmamasy lazym. Şony bir biçigine munak edeli. Şu konstitusiýany konstitusiýany bizler özlerimiz konstitusiýa, konstitusiýa, konstitusiýa diýip otursak dursak konstitusiýa diýmiz. Konstitusiýany bozmagaly. Hazine şu meň wideomy gören aktiwist bolsun, oppozisioner bolsun, lider bolsun, hemmeňizi hem haýyş, börüni biçini işlediňler. Ine şondan akadam biz. Demokratiçeskiý döwlet dostlarmy? Köp kommentariýalaryňyzy çykaryp oturmagyň. Tüneýinki wideolarda hem men sizler demokratiýany isläp otursalar, men demokratiýanyň adamy bolaman. Men pikir eden, gözüm bilen gören agzymam aýdady şony. Bitte senem ýazan öz diliňde geple. Dil meniňki, seniňki emes. Halasam orusça gepleýmen, halasam türkmençe gepleýmen. Ýatlaryňyzdan çykarmaňlar ony. A tak şony keliňizde işlediňler. Men hiç kimiňem tarapdary emes. Men Türkmenistanymyzyň üstünde hemişe güneş açyk Türkmenistan bolsun diýip. Men şonuň üçin göreşip oturman. Maňa tapawudy kim bolsa şo bolsun. Türkmende aýdylar diýä. Aýna kime ere degse degsin bizere toý bolsun. Men onakylardan emes. Men Türkmenistan üçin çykyp ýörepmen. Şonuň üçin hem men ortaya çykyp ýörepmen. Bir işler dedi. Tur da sen çykyş et. Men çykyş edip oturman. Ýüzümem açyk, adymam belli. O kommentatorlara degişli. Özlerine gelirler. A tak что halasaňyzlar laýk goýuňlar, halamasaňyzlar dizlaýk goýuňlar, halasaňyzlar podpisatsa boluňlar, halamasaňyzlar çau hemmäňize. Tak что özüňize ýagşy garaňlar watandaşlar. Biçine Hudanyň beren akylyny işledeli.